Salam, hormatly teletomoshaçylar. Halkymyzyň medeni durmuşy, sossial siyasi ýagdaýlary bilen aýrymsız baglanyşykly bolan Aýdym Safunowyň geçmişine nazar aýlanan wagtynda Barbat Mawrowy, Ahmet bin Muhammed Merwan Asqarawy şahsiýetleriniň Türkmen topragynda öňüp ötendigini, gündogor halklaryň Safunowyňda etmediği galdyrandygini, gündogor halklaryň Safunowyňda öwrenji alymlar tarapyndan ilmiýetlerde görkezlik geçildi. Asırlar boyu halk tarafından döredilip, nesilden nesile geçip gelen aydın sahaları öğrenilende, olan tarihi vardı gurrun edilen vasında, dünya häzirki döwürde bar olan Türkmen Safunowyň işlerinden täklenmek bolmaz. Sebäbi Orta Dew Gazakistan haklarında ýaşaýan halklaryň edebiýatynyň daky gahrymanlar, atalar sözüniň meňzeşligi ýaly olaryň sağ rollarynyň arasynda Safunowy bilen baglanyşykly bolan bağlantısı gelen rivayetlerin arasında meňzeşlikleri var. Kadarly teletomoshaçylar, şu gepleri konsertimizde faktörler tarapyndan ýazylan rivayetler barada gurrun derken de Safunowyň täwirleriniň üstünde durup geçer. Ýa-ni men Safunowyň arasynda meňzeşlikleri bar diýip soň mysaly täzemen ýerine getirmekdi. Halk arasynda enha Muraly bilen Sultansyň bilen bağlantısı gelen Serwat diýen rivayet var. Bunu siz Orta Ýakubyň aýtmagynda diňläp görensiňiz. Onuň mazmuny şeýleräk. Sultansyň kulatly owadan aýaly bolupdyr. Ol agyr kesellige ýaşarsa, Sultansyň halkyň arasynda şöyle jar çekdirýär. Egerde kimde kim şu gülüň ölenini maňa aýtsa, şonuň başy ölümli, maly talaňly diýip jar çekdirýär, moralyny alyp şöyle agy çykaryp. Haçanda gül aýaly ýok olan wagtynda sanyň wekilleri barıp agşamlyk barıp murala duýdurýar. Muralam ertirlik otyrka terwagadyň ýapragy aýt ýere düşse bolin eline sagyna ýa-da bu terwagadyň gülü sol diýip aýdym urýar. Sol aýdym uranda sada mundiýe sen diýe muralysyň birinji safar aýtdyň, gülüň öleni birinji safar aýtdyň, soň üçin sen malyň talyň diýip goýup muny muralam aýdýar. Sen diýe ýok sagym siz diýe muny ilkinji aýtdyňyz, soň üçin sizin diýe ilkinçinin başyňyza almaly diýen rivayeti bar. Men bu rivayeti getirmegiň ýöne ýerden däl. Sebäbi şu riwayetin ýene bir görnüşi Kazak halklarynda da bar. Hem de Kırgızlarda bar. Olarda Kazak halklaryndaky Aksak Kulon sahaby bilen gawat şeýlerak meňzeşlik. Kırgızlarda bolsa Ketbuka sahaby bilen baglanşyk gelýär. Sahabyň mazmuny şeýlerak. Sanyň ogly agyr keselde ýatyr. Ýa-ni olam edil Orta Ýakubyň aýdyşy malmunda ödi gelýär. Ol ýa-da agy çykara gidende oň ýüzünden barýarlar da oň sagandasyna aýda duýdurýar ýa-ni şeýlerak ýagdaýdy. Saganda da muny ýagdaýy özüniň Kırgızlarda komuzun üstü bilen Kazaklarda bolsa domburanın üstü bilen ýa-ni mälim edýär. Şu ýerde de fan özüniň sagandasyna bilmän şu ýagdaý aýdanlyk üçin Kazaklarda domburan bokurdagyny, Kırgızlarda da bolsa ýa-ni komuzun bokurdagyny gurşuny goýýar. Şu riwayetin ýene bir görnüşen Eran halkynyň Safunowyňda bar. Bul olam Barbat Mawrowy bilen baglanşykly gelýär. Barbat Mawrowy öz bilsiňiz ýaly gündogor Safunowy öwrenji alymlarynyň ýazmagyna görä marda öňüne geçipdir. Ol Käwrelde oň adyny saklawat diýip tutýarlar. Görnüşi ýaly bu rivayetler dürül döwürlere degişli. Meselem Eranda bar bolan ol Barbat Mawrowy bilen baglanşykly 6-njy asyra degişli. Kazaklar bilen Kırgızlaryň daky varianty bolsa 10-njy asyra degişli. Orta Ýakubyň aýdýan hem de özbeklerdäki varianty bolsa Alfirnowaýyň döwrüne ýa-ni 14-nji asyra degişli. Şu ýerde men bir rady belläp geçmekdi. Eranly Safunowy öwrenji alim Mehdi Berkesliň ýazmagyna görä marda öňüne geçen Barbat Mawrowy Nowruz bayramy, gözel sıra, terwaga çende gülzar atly saglary döredipdir. Bu wagtda täze almam. Öz işlerinde Barbat Mawrowyň 7 san aýdym sady özünde jemleýän Xysrawyan atly çyklar
öňe jemleýän eser görüp diýip belläp ketýär. Elbetde häzirki döwürde Türkmen saz sunuwatynyň haýsysynyň 6-njy asyra degişli ýagny barbadyň döwrü degişligini aýtmak kyn. Ýöne alymdan kesipleýişi ýaly barbat magrugy bilsimiz ýaly ol marda öňüsipdir. Diýmek ol sanyň köşküne geçmek üçin ol yerli mekteplerden çerwe alanlygy belli. Şol yerli soňra olmasa çerwени alan soň bir näse eser görüdüğünde hökmen ýagdaýda şonuň eserlerinde Türkmen ähemleriň boljaklygy görünüp dur. Ýa-ni men bellak etmeli, nähsi berkeşliğiniň aýdan Serwat rowayatynyň barlygyna ha belledim. Ýene de burada mulla täsirde men türlü taryhyň repertuarynda Güldar atly eser ýa-ni nähsi berkeşliğini getirýän sanak geçen atlarynyň arasynda Güldar atly eser gabat gelýär. Eýsem bu saz öz gazasyny 6-njy asyrlardan alyp gaýtýarmy? Belkem maglumatlar ýygnalsa, bu waratlarda köp atlar toplanyp öwrenilse, suratlaryň üstüne asmagy kömek ederdi. Kadrly teletomaşaçylar, gelin häzir Gurt Ýakubowyň aýdan ýanky Serwat aýdymny dinläp görelim. Serwat'ın kayasına solduğun nese bolar. Serwat'ın gülü soldu bu gülü nese bolar. Serbeden sabit yasa gülden köpen nese bolar. Gülbür ki bir nenet rahatlarım. Gülbür ki bir nedet vardır, yetmezeni nese bolar. Kim hadan köpen yasa, gül soğuni tepse bolar. Kâme tur kaysa bolar. Dosyarmin gamhormin ondan gönülde giyseney, ondan gönülde giyseney, mannanıyla kaysavanır. Indi bir näse folklorçular tarapyndan saz sunuwaty bilen baglantykly olaň görüşi barada, olar bilen baglantykly bir näse rowayatlar ýazylýar. Olar edebiýat sunuwatynyň üstü bilen ýa-da nesriýatlaryň üstü bilen okuwçylar köpçüligine getirilýär. Eýsem şol ýazylýan rowayatlarda sazyň hemme ýagdaý gödeňde tutulýarmyka? Men şol wagtda häzir gurrungoga ýanda Respublikanyň arkadynyň artisti, Türkmenistan Lenin Komsomol bayrağının laureati, Türkmen televizionynyň hem radiosynyň halkçy gurallar ansamblynyn ýol başçysy Akmurat Çariçem bar. Akmurat Çariçem häzir Türkmen sazynyň halk sazynyň keşimi çek barýanlygyň biri. Häzir saýda şol käbir ýazylan zatlar barada gurrun etmek. Inha meselem diýelik. Öwre safa isleýän adam gargy tüýdükde salýan lotular mukamlarda şöyle pikir göretdi. Ýanky ol diýip tarapsy döwlet turdy, tüýdükde diýip şunu diýip döredipdir diýip. Bunda döwlet turdy toydy diye zahirlan işlewini gözeňde tutup görüldür. Şondan lotular mukamy abi galypdyr diye. Men häzir size sasagy salyp berin. Eňem şu barada siz öz pikiriňizi aýdaýsaňyz.
Devletleri duyduk, döredipdir demek bolarmy? Umuman bir oyan narazı değil ya muasa da Gelpedelim. misal getirse olduk mesela yani men fikrimce oyan devletlerli devletleri salptır değil ya. Owa. Awal oyan arana getiren haqda narazı devletleri tüydükten öň gören bolmagam. Türkmen hawa. Hawa. Soň üçin men fikrimce umuman suratları çemezsenle adam kim yazıcı boldun yazım motu falklorçular oldu. Bizde bir başka da yerlerine atarken umuman ne gazetler okuyor. Yani bu zatları çemezsenle bir kadimlik değil ya da. Kadimlik değil adam. Soň kasy göz yetirmeden soň çemeleşmel dem kalýar. Soň üçin inanýy ýerde boýan mesela sol tüýlüksüzini çalıptır dörüptür diýip biri Ya. bir ýöne sony dogry planlat edipdir diýip ýazýar-da. Hawa. Hakykatda men böyle. öň görenler bolmaly. Narazylygyna atalar gelýänler, toňmy? Bizden öňkü geçen inniki nemelerimiz narazylygyny kadimy gelýän zady hiç fikirine son plan dürüpdir diýip aýdylanapdy. Akmara sarı täzen mezhedi burada diýmekdi. Eger de şu sahada devletleri tüydükçi döredipdir ya da ýanky şon devletleri tüydükçi ilkinji sapar salypdyr diýjedi men pikirimçe ýalňyşlykdy. Sebebi devletleri tüydükçi Şükürbaşyň aýtmagyna görä Şükürbaşyň döwürdeşleri bolupdyr. Şükürbaşy bolsa özüň bilýärdiňiz 19-njy asyrda ýaşap ketdi. Eger de şundan seredip şoňa ilmi tarapdan seretsek, şul narazy zadymyz awtaryň pikiri görä. Awtaryň pikirini men ýöne bellemek üçin awtaryň pikirine görä. Narazy zady Rus halkyndan soň bizim sadymy ornaşan ýaly edip görkezilýär. Şöyle düşünýär. Emma hakykatdan teredemde belli Rus demokratiyam revolüsiyoneri kompozitor Alyabov 1820-nji ýyllarda sürgünde bolýar. Paşa Rusya tarapyndan sürgün edilip ýanky Kaspy deňiziň kral kenarlarynda sürgünde bolup geçýär. Sürgünde bolanda ena şunu döwründe Şahym Mulliýewiň işlerinde de, Naýlan Nuriýewiň işlerinde sol kompozitor Alyabowyň ýörejliginde de toplan sahlarynyň arasynda türkmen sahlary bar diýip geçilýär. Alyabowyň eseri esasında belli Rus sahabynyň büyüğün tutucu Mikhail Ivanovich Glinka 1840-njy ýyllarda ýanky özüniň narazy sahabyny ilkinji sapar öz Ruslanyň Lyudmila operasynda ulanýar. Emma hakykatdan tereseň şu sahabyň bizim türkmen halkynyň üstü bilen geçen bolmagan mümkin. Şaýda men gowy diýjek bolýan zadym asarlar ýanky beleksin. Halka yetirilmeýänke şonuň bir maslahat edilse. Maslahat edilse şu sahabyň adından uğralıp yazılmasa men pikirimçe gowurmuk diýen. Bunda bir zat var da ýöz diýiljek bolýan zat. Umuman türkmen bolan birin milli zatymyz var. Kadymlyk süýdük sahaby boldum, gozak sahaby boldum, dutaga. Bu kadymlyk diýip aýtdym da men. Kadymdan gelýän zatda. Soň üçin bolan şular baradaky pikirmi şumat halka gençden dogry aýtsaňam, näde bolsam propaganda diýilsem halk bir halka ýeten soň halk näme dogy okýa görýär. Şöyle pikir berýärsiň. Hakykatdan adam görýär. Şunu hakky sünnälerden gaty öz pikirin dogry netije çykarjak bolmaly. Dogry netije çykarmaly hem onuň türkmen zagyny oň ýalyk men pikirimçe kän çekeliş bolmaly diýem kan. O belli gelýän uğurda. Onuň biri planyny ürütdirdi. Biri planyny ürütdirdi. Ol bir gaýyň üstünde 10 tane awtyr derede. Onuň halk üçin ol gatyr. Wala dogry. Haýryna nazarna miljek. Ine so bardy bir zat diýmek. Ine ýöňe bilýän halk sazlarynyň arasynda Uraýym Sadilli barada. Gurunwa ne so bardy 58-nji ýyldan beri çykan edebiýatyny gazetlerde çykan materiallary ýöňledim hemde halk getirilen kitaplar barada ýöňledim. So bardy men aýtmak. Adem Ahmedov bilen Margus Hojageldi bu diýen Uraýym Sadilli sahamda Şükürbaşy döredipdir. Geldi döwlet diýär, ene Berkel Sokoy sady ba. Şol Berkel Sokoy soň diýär Uraýym Sadilli diýen halifasy bolupdyr. Soň görüden sady diýär. Ýanky Berkel Sokoy diýen materiallar. Yusuf Berdiýew bu sady Amanueldi göndü döredipdir diýär, garrywany. Allah ýerde durdyk bolsa ilka hasan Uraýym Sadilli Şükürbaşy döredipdir diýip halka ýetirýär. Soň ikinji sapar şonda düýüdüp beren nokta ikinji bir materialda bolsa Amanueldi göndü döredipdir diýip
yankı yap geçiyor. Indi faydası özüňiz bilýän şulaň hiç bir haýsynyň şukurbaşy bilen dostluk dine saklamany halka ödürlüyor. Indi men başka bir zady barda Awraýym Fadyllyny yankı Amangöldi gönü görüpdir diýen ýagdaýym bir özüm söylerek serdik görmekdi. Edim Türkmen halky bilen baglanyşykly İranly Awraýym kim? Awraýym sahab ol kim? 17-nji, 18-nji, 19-njy asyrda ýaşap geçipmi? Awtarlaryň öňe sürýän döwründe şol adam bolupmy, bolmanmy? Şulary soraglary men öýdüňde goýup, Iranyň taryhy bilen baglanyşykly işler bilen tanış gördüm. Şol, 1747-nji ýylda Nedir Şah tahtdan düşürilýär. Onuň ýerine ýegeni Alyguly Han şah bolup geçýär. Köp wagt geçmän gaza onuň Alyguly hanyň ýerine de indi Awraýym şah bolup geçýär. Olam 1749-50-nji ýyllarda tahtdan düşürilýär. Onuň ýerine de Nedir Şahyň agtygy Şahruh şah bolup geçýär eken. Inhara bir Awraýym şah. İkincisi, Sıraýew welaýatyndan bolan Gatyp Aýtaýjyr diýe Iran taryhy bilen ýazan adamlar Awraýym Sırawy diýer ekenler. Bu adam Lüft Ali Hanyň köşkü sağ bolup geçmeginde uly rol oýnapdyr. Haçanda Lüft Ali Han köşkü geçende ýanky Awraýym Sırawyny özüne wezir edip atdyr. Sonra Gajarlar hem jentleň arasynda taht turunda uruş bolanda taht turunda Ağa Muhammed Han tahta geçýär. Ol Ağa Muhammed Han tahta geçýär. Ýanky Awraýym Sırawy Lüft Ali Hana dönükli edýärde Ağa Muhammed Hanyň tarapyna geçýär. Ol ýene de tahta wezirlik edýär. Tahta wezirlik sonra Ağa Muhammed Han 1789-njy ýylda tahtdan düşürilende ol Fath Ali Hanyň tarapyna geçýär. Fath Ali Han ýagny Mahmudyň goşgusyndaky Fettah Han bolmaly. Ine görünüşýäli iki sany adam, şahsiýet. Ýanky Haja Awraýym Sırawy 1807-nji hem 8-nji ýyllarda şanyň gazynasyny ogurlanlygy üçin aýyplanyp türmede öldürdi. Görünüşýäli bular Amangöldi günem dünýä inmenke bolup geçen adamlar. Indi İslam haýsysy Türkmen halky bilen baglanyşykly, Türkmen halky bilen baglanyşykly bolup biler. Men fikrimçe, soňky Haja Awraýym Sırawynyň bolmagy mümkin. Sebäbi şol adam bilen Türkmen halky köp gawat geçer eken. Gawat geçipdir. Ana bu barada Ağa Muhammed Han barada Ağa Muhammed Hanyň daýlar Türkmen boldy. Bu arada belli Türkmen alymy Tesirunlar Akademiýasynyň karşysyna işleýeni Murat Amenesew Mahmul hem oň döwri atly isinde ýazmagyna görä. Ağa Muhammed Han sağ bolmandan öň bir näçe Türkmenliň arasynda ýaşapdy. Haçanda ol sataxtyna dawa edilende, dawa etmek uruşa gidende jentlere garşy berdi. Türkmenler soň garşysyň tarapynda uruşupdylar. Muny suwud edýän bir näçe zatlar bar. Meselem Türkmen klasik şairinde özünün Hoca Merdihan diýen poemasynda Lüft Ali Hanyň tutup getireni Hoca Merdihan etip görkezýär. Sonra belli jenger seýahatçysy Armeni Van Berem muny gajarlanýan Ağa Muhammed Hanyň köşkü geçmeginde türkmenler uly rol oýnady diýip belläketdi. Haçanda Ağa Muhammed Han köşkü sağ bolup geçende ol ilk wagtda türkmenleri gowaratdy. Ona suwud edýän bir dokumentler bar. Ýagny Rus paşasynyň Tehrandaky ilçisi Baron Bojanyň ýazmagyna görä, Baron Boje ýanky Iran halkynyň taryhynda bolmadyk zat soňky 30-40 ýylda diýe Ağa Muhammed Hanyň döwründe diýe Türkmen hanlykları diýe köşkde gurulýan uly ýanky ýygnaklary, zatlara gatnaşar eken. Akmarat Sarif indi sizden haýyr mümkin bolsa siz Awraýym Sadyly sahabyny salyp beraýsaňyz gowy boljak.